Uly başlar, kiçi işler et. Ine şu gün bir şu döwletli ojagazy ýygnaşmagymyza bir sebäbi mukaddes Ramazan aýynda biziň bir mähriban, gowy görýän inimiz bar. Elbetde olam ählijesi bilýär. Internet platformasynda bir ýaşlygyna garaman garamazyndan ählije bir meşhur bagşylar bilen hawa bir salam edip şolary bir bagryna basyp geljekde bir toýlarymyzy bezesin ilhalar bolsun Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Allajan ösüşlerini ösüş goşsun türkmeniň bir begenjine begenip gynanjyna gynanjak kesdi ogullardan bolsun diýip Bir kakasy, ejesi şu ogluna bir Ýolamanjan yhlas edýär-de. Halypajan şu gün ine Osmanjan täze ýaşy garşylady. Şu owadan ýaşam bir gutlap ber halypa. Birinji bilen näme? Allajan saçaklaryň berekedi bol bolsun. Janyň saglyk tüweleme. Baýramçylygyň bozagasynda körpämem tüweleme 5 ýaş. Hawa. Ömri uzak bolsun. Tüweleme. Sungatyň içinde tüweleme 5 ýaşynda. Allajan ömri uzak bolsun. Elmydama şu çagaň bir şey edip bir ýagşy günde gowy günden görmek nesip etsin. Amin. Allajan janyňyz sag bolsun.